Ashraf Sakhin. Durmuş meydanının gerçekleri. Yazıcı bilen tanışlık. Häzirki zaman Arap dünýäsinde tanymal ýazgylaryň hemde ustad psikologlaryň biri hükmünde tanalýan Ashraf Sakhinyň aglaby eserleri şahsiýeti terbiyelemek. Olary döwrewap sagdyn düşünjeler bilen kemale getirmek hemde terbiýäň köp taraplylygyny göz öňünde tutmak hakyndadyr. Her bir şahsa täsir etmek üçin mümkin bolan ähli ýagşy usullary ulanmalygyny, muň üçin alim bilimiň ählisiniň hem juda zerurdygyny öňe sürýän alim ýazýan eserine öz garaýşlaryny, pikirlerini siňdiripdir. Ol Arap dünýäsinde giňden tomoşa edilýän köp sanly telegepleşiklerde, hususan durmuşyny täzeli, ýürekliň söhbeti, durmuşyň genji hazynasy, merhemet mejlisi, ertirin hyýaly tomoşaçylary özüne kökeren telegepleşiklerde bu ugro dahilli süýji we şoňur manyly gurrunlar bilen ýygyderli çykyş edýär. On şol gepleşikler hemde okujular bilen gurnalan duşluklar esasyny ýazan ençeme kitaby neşir edildi. Ol ýüregiň doguluşy. Sen süýji durmuşyň. Täwlüklerden şeýdip taplanylýar. Maksat şeýle kesgitlenýär. Münasip ýany ýollaşy bolmak üçin bir ýüz bir pikir. Özüňi öwren soňra hereket etýäli bir näçe kitaplaryň awtordyr. Ol terbiýeçilik, jemgyýetçilik hemde psihologiýa meseleleri boýunça maslahatçy hükmünde ýürüýte gurnoklarda hemde internet saýtlaryna iş alyp barýar. Ýaşlara öz geljeklerini kesgitlemegiň ähmiýetini, şeýlede ýollaryny, usullaryny öwredýär. Ýürüýte leksiýalar bilen çykyş edýär. Doktor Ashraf Sakhinyň Durmuş meýdanynyň gerçekleri adly eseri dünýäň bir näçe dillerine terjime edildi. Bu kitapda özüňe akyl ýetirmegiň, öz mümkinçiliklerini peýdalanyp bilmegiň, hemde durmuş meýdanyna aýgatlyk adam urmagyň ýollary öwredilýär. Aýdylýan pikirler we misallar durmuş wakalary bilen berkidilip beýan edilýär. Durmuş meýdanynyň gerçekleri. Bu kitap durmuş meýdanyna dogumly hereket etmäge ukyply her bir okujany ýetlenen. Biziň her birimiz durmuş meýdanynyň gaýratly gerçegine, batyrgay perzendini öwrülmek üçin anamsyzlygyň gazygyna ürüklenen, daha gowsunlurjak gaýratlanmazy duşagyndan çözmäge, öňe anamly ilerlemäge münasipdir. Bu kitabyň her bir okujasyny gutlamak bilen birlikde şeýle eseri ýazmaga gaýrat tapanym üçin özüme gözden salamak. Sebäbi bu setirlen, pikirlen içine çümen mahalym özüme durmuşyň bir gerçegi hükmünde görmegi başardym. Bu gutlanylmaga münasip ýagdaý. Üstesine şeýle gutlagy. Bu kitaby eline alyp okap başlan her bir okujada aýdýan. Çünki okulan setirlerden soňra ýürek çuňluklaryny peýda bolan bir ses ýa-da pysardy seniň hem durmuşyň gerçegine öwrülmäge, okuyup gaýratyňyzyň bardygynyň boşlugydyr. Özümi hemde sizi gutlamak bilen çäklenmän, ýürek jümmüşinden barha ýokary göterilýän, hemde siziň anamyňyza öwrülip barýan şol pysardynyň, şol sesiň, şol sözüň çyn sözlügini size boşlasym gelýär. Ol sesse hiç bir galatlyk ýokdur. Ol ýüregiň hak sözüdür, çyn sözdür. Her birimiz durmuş meýdanyna aýgatly ädimler ätmäge, gaýratly, dogumly hereketler etmäge, şeýdibem arzuly maksatlarymyza ýetmäge münasipdir. Biziň her birimiziň durmuş meýdanyna görülle görkezmäge, hemmeleri nusgulyk bolmaga mümkinçiligimiz bar. Egerde durmuşyň özüne dil bilsedi, ol özüne şeýle perzentleň bardygy bilen buýsanardy. Durmuş siz bilen buýsanardy. Bagytyň özü size uwanardy. Walla ananaýyn. Sözümde hiç bir çiğşirme ýa-da ulaltma ýok. Biziň her birimiz boýumyzyň, ýaşymyzyň, renkimiziň, dilimiziň, dinimiziň,
milletimizin hemde yeni görülen park edýänligine garamazdan durmuş meýdanynyň dogumly gersegi bolmagy başaryp bilýäs. Barja şerti talaby muňa düşünmegimiz, ananmagymyz, şol derejelere ýetmek, mertebe münmerlerine çykmak üçin ihlasly zähmet çekmegimiz, gaýrat etmegimiz gerek. Üstesine gaýratymyzy tijemek üçin götürüp bolmajak ýüküm ýokdugyny, bu ýollarda janlyca hereket etmegiň juda bir kyn zat dälligine de göz ýetirersiniz. Şeýdibem birege arkadaýanç bolup, arzuly sepkitleri tiz ýetmegi başararsyz. Her bir işiň höttesinden gelersiz. Ediz okujular, elinizdäki bu kitap durmuş meýdanynyň gerçekleri ady bilen ýazylan köp sanly kitaplar toplumynyň bir bölümi. Bu ýerde aýdylan zatlar, ýazylan sözler gazyga örklenen gaýratymyzy örkünden moşatmaga, erkilip galan hem beýik işleň hatirasyna oýurulmaly, ukyp başarnyklanmazy herekete getirmäge, hem durmuşyň dogumly, edenli perzendini öwrülmäge ýardam berer. Men garaýşyma görä, gaýratly gerçekler ähli ýerde anamly hereket edýär. Dogumly hem batyrgaý gadam urýar. Her bir işe töwekküllik bilen girişýär. Uwanurýan netije bilen alyp çykýar. İşini ya okunyny tutan ýerli hem erzel bolýar. Edep terbiýesini dogumly, aň düşünjesini medeniýetli, galyk häsiýetini taryhatly bolýar. Özara adamkärçilik gatnaşyklaryna mehr mülakatly, taga dabadatyna ihlasly, sabr takatly, aqbalyň ananyň wezipelerini bitirmekde anamly hem gaýratly bolýar. Men garaýşyma görä, gaýratly gerçekler özlerini alyp barşy bilen hemmeleri nusgulyk bolýar. Her bir haýyrly işte görüldi görkezýär. Asyrly hereketleri, başarnyklary bilen köplerden tapawutlanmagy başarýar. Beýleki adamlar olaň özlerini alyp barşlaryny, berza edýän beýik işlerini haýran galyjylyk bilen teredýär. Dillerine bolsa aperin hemde alkyş sözleri ýanglanýar. Men garaýşyma görä, gaýratly gerçekler hem işe we hemmeleri güler ýüzlü, hemme ýagdaýda tutan ýerli, her bir işte janipkeş bolýar. Olar güýç gaýratly, ruhy bilen ihlasly bolýar. Hem işe beýik işlerim tilýarlar. İlgüne fiýlag muhabbetlidir. Olaň ýüreginde ýigrenjiň zerre ýokunnysy ýokdur. Hem işe mehr mülakatlydyr. Yüreklerine hiç kime kine kütüğü ýokdur. Hem işe geçirimlidir. Kimdir bir ýerinden öj almak duýgusy ýokdur. Diňe özleri bagtyar bolmak bilen çäklenmeýär. Olar beýlekler üçin bagtyarlygyň, güýç gaýratyň, alhamyň çeşmesi bolup hyzmat edýär. Men garaýşyma görä, gaýratly gerçekler her bir iş amalyny erzellik, janaýamazlyk bilen çemeleşýär. İl arasyna hemişe işanly we güler ýüzlü gezýär. Dilek dogasyna ihlasly, özüni pespäl alyp barýar. Mahlasy, gaýratly gerçekler durmuşyň ähli meýdanyny, ähli pursadyny, gaýratyny aýamaýar. Olar ähli ýerde köňüllüň tümlügini sirip aýyrýan şamşyrak şulasy bolup hereket edýär. Men durmuşyň gaýratly gerçeklerini hut şeýle gözüňe getirýän, hemde siziň hem şol derejelere ýetmäge münasipdiňizi, başarýanyňyzy dolu anam edýän. Durmuşyň gaýratly gerçekleri bolmaga wagt ýetdi. Gerçeklik ýoluny amal edip boljak pikirler. Kim bolasyň geler? Qysgadan anyk hem çuňur manyly şu sowaly saňa da özüme de beresim gelýär. Egerde şu durmuşy täzeden ýaşap bilýän bolsak, onu kim bolup ýaşamagy saýlardyňyz? Taryhda bar bolan ýa-da tanışlaňyzdan haýsy şahsiýetiň ykbalyny saýlap tutardyňyz? Siziň saýlan adamlaryňyz kim? Näme üçin hut şolar saýladyňyz? Oň haýsy häsiýetlerini, nähili gylyklaryny eý görýäňiz? Ýadyňda saklanan şahsiýetlerden birini saýlanyndan soň, oň göwnüňe eý görünen häsiýetlerini, aýratynlyklaryny ýatla.
Gödüňüne getirdinmi? Pikirini jemledin dämi? Gel onna ikimiz bilelikde goşgu tetirlerden süzülüp alınan aşağı cümleleri üns bilen okaly. Egerde käbir adamlar göwünüňe yaran bolsa, senem şolon qiyaly häsiýetlere büren. Şonu şeýle awray sen ne de bolar. Diňe hayran almak ýa-da halamak bilen çäklenseň, beýikliň hataryny ornuň bolmaz. Hak aýdylan söz makul cümle. Käbir adamlar ýa-da olan käbir häsiýetleri babatda diňe täsire gaplanyp otursak, halamak bilen kanagat etsek, şol häsiýetleri özümizde terbiýelemäge, bürünmäge, ihlas tagalla etmezlik asla kabul ederlikli däldir. Beýik mertebeleri, awraýyl derejelere ýetmek üçin olary körük bilen gaýtalamak gerek däl. Ýa-da özümizde heniz ýokdugy, özgelerde bardygy üçin gyýylyp, gynanyp, kine kütüge çümmekligiň bimany. Özümüze erketmege öwrensek, özümüze diýen etdirip bilsek, tiýjensek, şol ýaşy gylyk häsiýetleri, ajaýyp kesipleri özleşdirip bilersiz. Gylyk häsiýetleň zerbap lawatyna bürünmegi başararsyz. Käbirimiziň eý görýän adamlarymyzda qiyaly häsiýetleri doly özleşdirip, ählisini gaýtalap bilmezligimiz mümkin. Belki de şol şahsiýetiň hut özi ýaly bolmagy başarmarsyz. Muňa garamazdan biziň her birimiz häsiýetlerini eý görýän bir näçe ýaşy adamlarymyzy taýlap bilersiz. Olaň hersinden bir gowy häsiýeti öwrensegem, özgeleri awray mertebe gazandyran köp sanly häsiýetleri özümizde kemale getirip bilersiz. Şeýdibem başga bir adam bolmagy başarmarsyz, emma özümiz bolup galarsyz. Bu bolsa iň uly utuşlaň bir hasaplanýar. Özümizi iň ajaýyp häsiýetler bilen bezemegiň hötdesinden gelersiz. Şu hakykaty hemişe peýdalanmagy başaralyň. Ýaşy gylyk häsiýetlere beslenmek üçin hiç bir zat bize päsgel berýän nädir. Has gowy adam bolmak üçin hiç bir zat biziň öňümüzi bükdirýän nädir. Egerde nämedir bir zat bize päsgel berýän ýaly görünýän bolsa, anan aýyň bu diňe bahanadyr. Gel ýene bir ýola gaýtadan göz gezdirelik. Birinji, özüňden başga kim bolmagy arzu edersiň? İkinji, ol şahsyň nähili ajaýyp häsiýetleri bar? Üçünji, sen göwnüňden turýan 5 sany has gowy adamlar kimler? Dördünji, sen garaýşyňa görä olaň haýsy häsiýetleri sen ünsüňi çekdi? Beşinji, inne bolsa sen şolaň şonşo ýaşy häsiýetleriniň içinden birini ýa-da iki sanysyny saýla. Hemde hut şu günden, şu pursatdan başlap, özüňi şol häsiýete laýyk alyp barmaga çalyş. Şol häsiýetleri amakly özleşdirenigden soňra beýleki öwürýän häsiýetlerine geçmegini dowam et. Sen ädimme ädim amtylsyň, kämillige eltýän amakly güýje öwrüler. Jessica-nyň güni. Ansany käteler düşnüksiz tukatlyk gurşap alýar. Hemme zat ýerbe-ýer ýaly görünse-de, nämedir bir zadyň ünsüsi ýüregi anjy berýär durýar. Şeýle ýagdaý köplenç inniki arzulamyza, etsem goýsamlamyza, anamsyzlyk bilen çemeleşen halatymyzda ýa-da geljegimiz üçin göwün ganarjak bir zady ýüregimizde düwmedik halatymyzda peýda bolýar. Ýa-da hökman ýerine ýetirmeli işlemimizi etmeýän wagtymyzda da ýüze çykyp bilýär. Geljegimiziň arzu maksatlaryny nähil saýlamaly. Jessica 20 ýaşlaryndaky gözel gyz. Ol bir gün geçen günleri durmuşy hakda çoňur oý hyýallary çümdi. Şo wagta çendi terinne öwrümeden, ýüreginde orun alan, ýöne arman bilen soňa goýulan ýa-da bir sebäp bilen unudulan garaz amalaşmadyk arzularynyň uzun sanawyny düzmäge başlady. Soňra olary ýadyna düşýär ýaly tertibine görä kagada ýazmaga oturdy. Jessica-nyň hasyl bolmadyk ululuk kiçili arzularynyň sany 30-a ýetdi. Olaň arasynda öwrenmegi ýüregine düwen, ýöne öwrenip bilmedik. Bir işi bitirmäge ilgili bolan,
yönü dolu hüttü gelmedik yali, oğunuklu iyirli ençeme arzuları etsem koysamları vardı. Hatta ol, uloğunun yağını çalıştırmağam yüreğini düğüptür, yönü hiçili uğruna çıkmandır. Jessica, ömrünün taşmadık arzularının sanığını yerli gazetlen birine iverdi. Gazette yalpıllap duran makalasını gören Jessica, bu arzularını täze ruh, hıcı bilen amala aşırmağa girişdi. Jessica'nın bu hörpü ören köp adamlaram ruhlanırdı. On usluyundan uğur alan adamlar öz ömürlerindeki hasıl olmadık arzu maksatlarını kağıda yazmağa, sanığı düzmeye başladılar. Amala aşmadık arzularını gazete verdiler. Birek bilen paylaştılar. Sonra olsa olary hasıl etmeye girişdiler. Inni özümüze dolanıp gelelim. Bizem edil şol adamlar ýaly hereket etsek nähil görürsiň? Şu wagta senni yüreğimizde urun almagy, iz goýmagy başaran, ýöne amala aşmadyk arzularymyzyň sanyny düzmegi nenen görýän? Haçanlar bir wagt yürekden islen, emma paşmadyk arzu hyýallarymyz bardyr. Ol arzu ulu bolsun, kiçiň fikirni wan bolsun. Aýratyn hormat goýýan bir adam bilen tanışmak istegi bolsun. Belki de öwrenmek isleýän bir zadymyzdyr, ýa-da özleşdirmek isleýän bir kärimizdir, hünerimizdir, ýa-da berja etmek isleýän bir işimiz bolup biler. Hemmesini bir sydyrgyn tertibe düşsek, inniki ädimlenmemiz üçin ören ähmiýetli boljakdygy iki uçdur. Käbir adamlar taşmadyk arzulary amykly unudyň diýýänler. Emma men şoluň içinden hasyl edip boljaklarynyň heniz bardygyny ýatdadym gelýär. Belki ol arzular öz wagtyna çenli, şu güne çenli garaşanlarlar. Gel onna galam kagazlar alalla, şol arzularyň sanyny düzmäge girişeli. Biz bu sanyny ol arzularymyza ahmyrly bakmak üçin dälle, hasyl bolmak mümkinçiligi bar bolan arzularymyzy amala aşyrmak üçin, şolaň uğrunda yeterlik ihlas tagalla etmegimiz üçin düzýäs. Eger hasyl bolmak mümkinçiligi ýok bolsa, onu şeýle arzularymyzy bökden şowsuzlyklaryň sebäbini düşünmegi başararsyz. Hereket et. Birinci, yürekden islen, ýöne hasyl bolmadyk arzularyň sanyny düz. İkinci, ol arzulary hasyl etmek mümkin we inni giç ýa-da inni mümkin däl toporlara bölüşdir. Üçüncü, arzularyň amala aşmagyny bökden päsgelçiliklen nämedigini kesgitle. Dördüncü, şolaň içinden ýakyn wagtda hasyl edip boljak bir ýa-da iki sany arzuňy saýlap al, hemde şolaň uğrunda hereket etmäge giriş. Anamyňy bire bagla hemde ihلاsyňy aýama. Pikirleň dağınık bolmasyn. Hatirjem bol. Bir kezini hasyl edeniňden soňra ömrüňi, akbalyňa ähmiýeti bar bolan beýleki arzularyňy hötte gelmegiň uğruna çyk. Sen hökman başararsyň. Arzularyňa berilende bir şerti talaby kergiz ýadyndan çykarma. Arzularyň ählisi arassa halal arzular bolsun. İkirzinlenme. Destine başla. Gel şeýle bolaly. Bir gezek George Bernard Shaw'dan ömrüňi täzeden ýaşap bolýan bolsa, kim bolup ýaşamagy saýlardyňyz diýip sorapdyrlar. Ol biraz säginipdirdi. Köpleri hayran eden şeýle täsin jogap beripdir. George Bernard Shaw bolup ýaşamaga ýagdaýy bolan, ýöne hiç wagt bolup bilmedik adamyň ömrüni saýlardym. Men ustadyň bu jogabyny ören ajaýyp hem jaýdar gatap edýän. Şol bir wagtda bu jogabyň içinde gam gynlap, tukatlygam duýulýar. Jogabyň täsinliginiň ajaýyplygynyň syry oň hakykylygyna başgalary meňzemeýänligini. Gam gynlygynyň syry bolsa, oň bolmak isleýän zadynyň hakykatyna jemlenýär. Adamzat taryhyny özü bolmagy başaran insanlar, ýagny bolmak isleýän ýagdaýyny yetmek isleýän derejesine gezenler juda azdyr. Özüňni tutan maksadyna yetmek üçin
özünün ähli güýç gaýratyny, ähli ukuyup başarnyklaryny dolup peýdalanmagy başaran insanlar sähelçedir. Ýürek gyzy bu hakykat başga bir zat ýadymyza salýar. Özümizi tijep biljekdigimizi buşlaýar. Burada ýürüýte geçirilen alma barlaglara, teljermelere göre insan öz mümkinçiliginiň, ukuyup başarnygynyň hemde takat güýjüniň sadaja on götürümini peýdalanýar. Galanlarynyň höýdürini görmek, ulanmak, herekete girilmek miýetser etmeýär. Ine şu özümize dahilli azy hakykat. Sebäbi ulanylman galan şol takatlar, energiýalar, ukuyup başarnyklar durmuş basgançagynyň iň aşaky gatlaklaryna saklanmagymyza, ýöneköy ýöntem zatlar bilen eglenmegimize getirýär. Ýogsam şol basgançagyň dipesine çykmaga dolu mümkinçiligimiz, ukuyup gaýratymyz, takatymyz, ýagdaýymyz ýeterlik derejede bar. Bu hakykaty düşünmekligiň özü buşluk habar ýalydyr. Sebäbi biziň şu wagta çendi nähili ulanmalylygyny bilmesegem geljekde olary ulanyp biljekdigimizi ýadymyza salýar. Has guwunçly geljege umydymyzy artdyrýar. Biziň aglabamyz şu wagt öz ukuyuplamyzyň ujuýupsyzja miweleri bilen oňa dedip oturýar. Ýöne bizde has uly işleri amala aşyrmaga gaýratam, ukuyup başarnygam mümkinçiligim bar. Indi bolsa häzirki wagtda mümkinçiligimiz bolan, ýöne häli-häzir etsenli şol bolup bilmedik adamlarymyzyň aýratynlyklaryny, häsiýetlerini gözüňe getireliň. Hyýalymyzda janlandyralyň. İşe ura adamlaryň ýa-da zenanlaryň maksada okkunly oglanlaryň ýa-da gyýyzlaryň öz boluşlulukları, aýratynlyklary nämeden ibarat? Gel elimize qalam kağıt alıp şol derejelere yetmek üçin nähil häsiýetleň gerekdigini bir başyndan ýazgy edeli belläp alaly. Bu ýagdaý biziň öz mümkinçiliklerimizi, ukuyup başarnyklarymyzy çoňur göz ýetirmegimize şert döredir. Üstesine şolar ýaly ajaýyp şahs bolmagyň biziň üçin hem mümkin zatdygyny, el ýeterliligini düşüneriz. Muň ýany bilen bizi tukatlyga iterýän, zor gaýtalýan bir sözümizi gaýdyp dilimize almajaktygymyza da ähd edeliň. Robert Browning'in aýtmagyna göre, dilimiz bilen aýdýan ýa-da galamymyz bilen ýazýan sözlerimiziň arasynda iň gamgyn ýanglanýan söz "Men şeýle bolup bilýädim. Şeýle bolmaga mümkinçilik bardy. Hasyl etmäge ýagdaýym bardy" diýen sözlerdir diýip ýazýar. Şu günden hem şu pursatdan başlap mümkinçiligimizi dolup peýdalanyp yetip biljek derejemizden hem has ajaýyp, has gözel, has özüne çekici bolmak üçin jan edeliň. Günlüň merine wagt ýeterlik tiýjenen bolsam, men plan hili bolup bilýädim. Ýöne bolmadym diýen sözüň dilimizde gaýtalanmazlygy üçin şu wagt özümize hormat goýmagymyz, ukuyup başarnyklarymyzy herekete getirmegimiz hökmandyr. Hereket et. Birinci, muň üçin ilki şu zatlar aýdynla. Bolmak isleýän, ýöne bolup bilmedik şahsyňyzyň aýratynlyklary hemde ýerine ýetirýän işleri, tarp edýän gaýraty, iş ýörediş usullary nämelerden ibarat? İkinci, şol aýratynlyklaryň hemde sypat häsiýetleň iki sany esasyny has ähmiýetli görünüň belläp al. Şeýle adamlaryň ýerine ýetirýän iş usullarynyň birini ýa-da ikisini belli. Öz ukuyup başarnyklaryny gözden geçir. Şu wagtky enni geden ýol ýörülgänden, iş amalyňdan daşary ýene-de nämeler edip biljekdigini kesgitli. Sonra biýmany gaýry zatlara wagt ýitirmede destine hereket etmäge giriş. Özüňi şol häsiýetlere laýyk alyp bar. Çünki sen şol derejelere ýetmäge münasipsiň, hemde muny başararsyň. Poçta markasy. Häzirki zaman maglumatlar dünýäsinde elektron poçtalar arkaly habarlaşmagyň ýa-da hat habar, maglumat uratmagyň giňden ýaýranlygy üçin köp adamlar inni poçta markasyny ulanmaýarlar. Muňa garamazdan biziň ählimiz diýen ýaly poçta markasynyň keşfini, görnüşini, häsiýetini anyk bilýäs.
Adati hat bukçalarının yüzünü yelmenleyen dürlü görünüşlü poçta markalarının esası aýratynlyklarının birem, bukça bir yelmenenden soň tä barmal salgysyna gowuşýança, mendilini maksadyna ýetýänçe bukçaň yüzünden aýrylmaýanlygy. Şoňa mäkäm ýapyşýanlygy. Hatta salgysyna barandan soňam ony şol ýerden goparyp aýrymak kyllanlar. Bu sözüň kelamyň, bu misalyň biziň bugünkü söhbetimiz bilen näme dahaly bar diýip soramagyň mümkin. Gaýa gopuz ýok ýerinden bir misal orta atylsa, hemde gepiň hörpüniň näme ýanlygy henüz ma'lum bolmasa, şeýle sowalyň aňymyzda peýda bolmagy tebii ýagdaý. Garma güýrme sowallar aňymyzy dolup eýlemänkä, men muny düşündirmäge hem düşnüksizligi aradan aýyrmaga synansaýyn. Men sana durmuş meýdanyny uly üstünlikleri ýeten, işi uğruna bolan bir işe ur adamyň aýdan nesihatyny ýetireýin. Hem işe poçta markasy ýaly bol. Bir zada ýapyşdyňmy, tä maksadyna ýetýänçe ondan aýrylma. Bu şahs bize ýerine ýetirýän işimizi, başına varan amallarymyzy dolu bitirýänçe, öňde goýan maksatlarymyza, arzuly sepkitlerimize amykly ýetýänçe, ol işlemimizden, maksatlarymyzdan birjigem sowuşmaly dälligimizi maslahat berýär. O halipa uğralan hem de ýürep barýan dogry ýolumyzy başyndan soňuna çenli geçmegimizi isleýär. Pikirlerimizi bölýän, ünsimizi dağynyk edýän, güýjümizi synyrýan, gaýratymyzy egisýän sebäpleri ýan mermeli dälligimizi, ýaltalyk hem iş ýakmazlyk zirarly, ýabgorly ýürüýüşe düşmeli dälligimizi sargaýar. Yoldan alıp galyan oğunuk iri bahanalara duulanman hemise maksada okkunluluk bilen ýöňe ilerlemegimizi ünlüye. Yolu ýar planymyzdan soňra bir nokotda durmagyň bolmaýanlygyny, ýalňyşdygy görnetýin bildirip durmasa bir saýlan ýolumyzdan çykmaly dälligini salgy berýär. Ýadymyza salaly. Başna baranmyzdan soňra terk eden näçe ýollarymyz bar. Biz o ýollary ahyryna çenli eýerip bilmedik. Bir wada ihlaslyk bilen amtylan, soňra ýoluň ortasyna ýetenimizde ýük ýazdyryp, ondan aňra etmäge aýagymyz ysmadyk näçe maksatlarymyz bar. Biz olary hasyl edip bilmedik. Gel ýüregimizi bire baglaly. Belli kullu bir karara geleli, hem de mundan muýany hemise poçta markasy ýaly bolaly. Başladykmy? Bitireli. Soňuna çenli alyp çykaly. Bu ýollarda anamly, ihlasly, ýygyderli hereket etmek üçin peýdasy degijek käbir zatlary göz gezdirmegimiz öňüne jaý bolardy. Ilki bilen öňümüzdäki ýakyn wagtyň içinde amala aşyrmak isleýän maksatlaryny kesgitli. Oň taslamasyny, meýilnamasyny düzüp, haýsy amatly, haçan, nirede, nähili usulla hasyl edesin gelýänligini hyýalynda sallarly. Ahyrky netijesine gowuşýançaň, şol maksadyna poçta markasy ýaly ýapyşmagy ýüregiňe du. Haýsym orta ýoldan ýyzyňa dönme. Dowam et, ýaltanma we ýaýdanma. Gaçgaklyk etme, argynlyga özüňi eýeletme. Heniz birini bitirmedik bolsaň, maksatlaryny gaýta-gaýta çalyşyryp durma. Ýapyş, maksatlaryňa poçta markasy ýaly bolup ýapyş. Bitirmesen injalmarsyň. Şeýle bir ýörgünli düşünje bar. Hiç wagt, hiç zady bitirmek islemeýän bolsaň, onu hiç wagt injalyga da gowuşmarsyň. Maksatlaryny hasyl etmäge sowuk salat çemeleşýän bolsaň, ýokarky sözler hut sana degişli jümle ekeni. Nähe iş bitirersiň, ne de injalarsyň. Bir pehmi ýadyna salaýyn. Çykkansızlıktan zeyrenýän adamlara maslahat berenlerini, ölümden başga zadyň dermany bar, gabrdan başga zadyň çykalgasy bar diýilýändir. İşi bitirmekligiň, ötde gelmekligiň ýoly, usuly bar. Üstesine ol hiç ýerden tapylmayan altyn aşarjygan däl. Sen dünýä deňizlerinden tapmajak tylla balygyny öz dünýäňden, köňül hem pikir ummanyňdan tapyp bilersiň. Oň esasy syry, ünsüňi jemläp bilmek, gönügüp bilmek.
kimin ünsi qoğuşak bolsa, ol hiç wagt, hiç tadyň ötdesinden gelmez, hemde hiç mahal özüni rahat duymaz. Ünsver, güýji qoğuşak bolsa diýýän näler? Ünsi qoğuşak bolsa diýýänler. Bir tertiplik içinde yaşasan, qarma qarjasık pikirlere hemra bolsaň, hiç wagt ünsüňi jebläp bilmersiň. Yine sana şu hakikati aýdaýyn. Hiç wagt hiç taýda hötde gelmersiň. Hiç wagt gönülmürsiň hem injalmarsyň. Eriz okujular. Öňde goýan maksatlarymyz babatda görnükli netijeler kazanmagy isleýän bolsak, şeýle-de tapaly köňül rahatlygyna ýetmek meýlimiz bar bolsa, onu edýän işlemizde ünsümizi jemlemegi başarmaly. Sarç bedew deýin, çar tarapa sıçraýan pikirlerimizi zylawlamaly, olary maksatlarymyzyň üstünlükli hasyl bolmagyna gönükdirmeli. Köp sanly akyllar, danalar hemde dünýä durmuşyna akyl ýetiren pelsepeçiler hut şunu ünläp damak ýartdylar diýsem, towa düşdigim däl. Olaň has köp gaýtalan hemde özleriniň uly ähmiýet beren sözleriniň biri, adamlar üns berin. Belki de köpräk gaýtalanýanlygy üçin bu sözleri degerli garaýanam däldir. Ýöne üns bermegiň ähmiýeti, bermezdigiň hatarly taraplary öňden märmälim. Biz şu wagt ötün akyllarlardan eşdilýän şol ýan gaýtalap, şoňa pysardap otyrys. Adamlar üns berin. Edýän işlerine üns ber. Hiç bir zadyň sen ünsüň dagamagyna ýol berme. İşe berilen mahalyň, işe çümen wagtyň el telefonuny uzakda goý ýa-da öçür. Hiç kimiň sen dörüjülükli, ihlasly dünýäňe aralaşmagyna göz yumma. Serinde duýdansyz ýalpyllaýan ýöne işiň behbidine, haýryna bolmadyk pikirleň aňda ornaşmagyna eglisik etme. Beýle pikirleri özüňden gowmagy başar. Galam bilen ýöneköý şyzyklar çekip oturma, hemde bimani, ähmiýetsiz sözler bilen kağıdı doldurma. Her ýazanyň çekeniň edip oturan işine laýyk bolsun. Goň galmagally, her pursatda ünsüňi bölýän garma ýürme ýerlerde işe berilme. Bardy gelli başga mümkinçilik, şert ýok bolsa, onu özüňi ol gowurdulan gep gurrunlaň içinden sogurda bir gara çekil hem öz dünýäňe üçin. Yine de özüňi edýän işlerine bagyş et. Aşakda ýatlap geçsek bir näçe usullamagy eýersen, sen ähli wagtda da öz işine berilmegiň hötdesinden gelersiň. Men işe girsen mahalym, hamala hut şol pursat dünýäde şondan başga hiç zat ýok ýaly duýýan. Sen inniki mysal getirjek paýhasly sözlemem ýatla. Ünsüňi isleýän zadyňa gönükdirmegi başarmasaň, hiç wagt özüňi erk edip bilmersiň. Inniki sagatlarda pikirlenjek zadyňy öňünden kesgitlemegi başarmasaň, sen hiç wagt bagatly bolup bilmersiň. Şoň üçin hut şu pursatdan başlap, öňümüzdäki inniki sagatlarda etjek işlerini oýlap, biçip, tertibini taýýarla. Inniki ädimlerini anyk kesgitle. İşe girişmeli wagty gelende ünsüňi böljek her bir sebäp bahanany ýeňsäňe taşla da anam bilen işe başla. İşläp oturan mahalyň hiç kimsäniň hemde hiç bir zadyň ünsüňi bölmegine, pikirlerini duýdagyn etmegine may berme. Ähli ünsüňi edip oturan işiňe jemle. Şonda sen şeýle bir täsir netijeler gazanarsyň. Göz haýran alar, gögün injalar. Hereket et. Birinji, öňümüzdäki 24 sagatyň dowamyna etjek işlerini bellet. İkinji, her işi amali ýerine ýetirer ýaly ýerini ýagdaýyny taýýarla. Üçüncü, öňüňde we eliň astynda da diňe şol işiňe dahally zatlar dursun. İşe dahaly bolmadyk her bir zady öňüňden aýyr. Dördüncü, ünsüňi dagadyp biljek istenlik bir sebäpleri aýdynla, hemde heni işe amykly girişmänken olary özüňden uzakda goý. Beşinji, ähli ünsüňi we pikirlerini diňe edip oturan işiňe jemle, gönükdir. Altynji, şol işe sarp eden wagtyňy hasapla, hemde işiň hiline, netijesine göz aýla. Şonda bir hakykat bilen ýüzbe ýüz bolarsyň. Ähli ünsüňi edýän işiňe jemlän halatyňda
öňkülerden has az wagtyň dowamyna has ul netijeleri, has beýik derejelere ýetmegi başaranlygyny görürsiň. Ýene bir gezek özümize sesleneli. Adamlar, üns berin. Yüreğine ağram salma. Yüreğe has köp ağram salyan, onu tir ýada diýen zatlar näme diýip sorasam, desine ýagly naharlary ýa-da käbir ýokumsuz iýmitlen adyny sanap başlarsyň. Büde dogry. Belki men senden eşitmek isleýän zadym, senden garaşýan jogabym şoldur. Ýöne arada ýazylan biri bilen gümür ýamyr edip oturýar. Sözden söz açılıp gitti de yüreğe has köp ağram salyan iki tane enlik hakda aýtdy bolyn doğrusu bilmek üçin duýdansız bir täzelik bolup ýanglandy. Halipa ýazjyň ýatlan iki enliginiň biri maňa öňdönüm belet ýagdaýdy. Onu inkar etjegem bolmadym. Makullyjylyk bilen başatdym. Emma beýleki enligiň üstüni täzeden açdym diýsem öte geçdigim däl. İkinji enlik men has geňarlardy. Maňa uly täsir etdi. Sebäbi oýumda hyýalymda beýle düşünje ýokdy. Şeýle hakykaty üns bermänligime göz ýetirdim. Garaşmaýan zatlaň alnyndan çyksa, bir salym haýran galyp seredýän ahyry. Jaý aýdylan sözler, ýerine düşen manylar hemişe täsirli ýanglanýar. Gel bu halipa ýazynyň ýüregi iňjallaryan bu sözlerini bilelik dokaly. Yüreği ýada diýen iki tane enlik bar. Birincisi baskançaklar bilen ýokary galmak. İkincisi adamlaň mertebesini pese düşürmäge çalışmak. Bulaň birincisi ýaşy goýulşan gartaşan adamlara ýa-da yüreginde bir dert söküllük bolan adamlara degişli. Allah Taala her birimize saglyk salamatlyk nesip etsin. Emma ikinji ýadawlyk hemmelerde bolup bilýär. Adamlara kemmaha garamak, olaň awray mertebesine çyrk ýetirjek bolmak, tähelmay bolsa sebäp ýok ýerinden gary ýönkömäge çalışmak, ýüregi has beter usurgoýan ýagdaýlardyr. Ýüregi ulumsulyk eýlen bolsa, kine kitu, öj almak duýgulary onu mäkem kurşan bolsa, ýüregi şondan maşa merkem gerek däl. Özgeleň awray mertebesini özüňden pes görkezmäge meýilli bolmak, İlen ýanyna apaýdyň ýüze çykarmasaňam, ýüreginde beýlekleň şowsuzlygyny heşelle kakmak. Senden öňde her kesiň büdüremegini islemek, ine şeýle duýgu düşünjeler, hemde şol düşünjelerden dömýän galyk häsiýetler ýüregi bitap edýän, oň güýç gaýratyny lagşadýan ýagdaýlardyr. Ýüregini ýadatmak islemeýän bolsaň, bunu beýleki adamlara gyýa göz bilen bakma. Olaň awray mertebesini pes saýma. Özüňe ýagşylyk isleýiň deýin, olara da owsunyň nesip etmegini dile. Ýagşylyk etmekden ejiz bolsaň, onu ýamanlyk bir isleme. Hiç wagt özüňi beýleklerden beýik ýa-da artykmaç görme. Şeýlende ýüregiň rahat, göwüniň iňjalykly, köňlüň asuda bolar. Galyk häsiýetlerine we hereketlerine üns ber. Birinci, biri hakda äsgermezçilik edip gürleme. İkinci, başga biriniň ýanyna beýleki birini ýamanlap, oň gadyr gymmatyny, sile hormatyny peseltme. Üçüncü, hiç kime erbet niyette bolma. Yaramaz zady arzu etme. Aslynda yaramaz täl niyet ýüregiň ýele ýanyndan geçmesin. Göğörçünü nerede saklarsın? Günlüň merine maşgaladaky çağalar bir wajib meselen üstünde dawalaşyp başlapdyrlar. Dawa jedel şeýle bir ula ýazyp durgulyn herkes sesine bat berip gürlemäge mejbur bolupdyr. Goh galmagal gıyıklyk öýüň için doldurupdyr. Gurrun howludaky göğörçüni öýüň niretinde saklamak hakda diýen ekeni. Bu göğörçün maşgala agalarynyň her bir üçin juda ediz bolan soň, her kim oňa özüçe münasip ýer taýýarlapdyr. Birinji ol bu göğörçün üçin iň gowy ýeriň howluň içindäki baglan arasygyny ýaňlatypdyr.
Emma ikinji ogul bu pikir bilen düýbünden alalaşmandyr. Sesine bat berip, oňa iň laýyk ýer bagyň arasy dälle, bagyň garasy diýip ýer depip durupdyr. Üçünji ogul düýbünden başga hörkden gopupdyr. Onu bagyň içinde dälle, öýüň içinde saklamagy akla laýyk görüpdir. Dördünji ogul henüz pikirini aýdyp ýetişmänkä aşhanadan ejeleriniň sesi eşdiripdir. Hanynny dawaňyzy betedin. Şo öwürşün şu wagt nirede duran bolsa, şo ýerde de galy bersin diýipdir. Gara olar näme hakda dawa pikir edýän röýdýäňiz. Bu zatlar aýdyp oturýan, öýüne öwürşün oturan 4-5 sagaly maşgala gödüňize gelendir. Menem bu kıssany ilki okamda hut şeýle gödüňe getiripdim. Ýöne kıssaň soňuna göz gezdiremde, olaň öýlerinde henüz hiç ýyly göwürşüniň ýokdugyny, üýşüp çaşyp ellerine ýok zadyň dawasyny edýänliklerini bilip galdym. Olar geljekde satyn aljak göwürşünler hakda öňünden şeýle dawa girip bilýän ekenler. İlki bilen bar ünsüňi elinde bar zatlaň kadyryny bilmäge, gymmatyna düşünmäge gönüp durmaly. Hemişe gözel pikirler bilen hereket etmeli. Mahal terse ýorup boljak wakalaňam o tarapyny görmäge çalışmaly. Özgelere ýaşy pikir ýaýmaly. Hem özüňem diňe o pikirlere kulak asmaly. Şoňa meňdeş ýene bir kıssany ýatlaýyn. Göçme manyna beýan edilýän bu kıssada şeýle diýilýär. Günlüň ýerine tokoýda ýaşaýan sıçan haýwanlaryň şahsy bolan arslanyň üstüne sürnüpdir. Arslan onu tokoýdan kowjokdugy bilen haýwat atypdyr. Şo wagt sıçan geň bir teklip bilen ýüzlenipdir. Bu gedeklikçe geçirimlilik etmegini hemde bir ay purýja bermegini sorapdyr. Bir aydan soňra sıçan arslan bilen başa-baş söwüşe girjekdigini aýdyp, eger men ýeňäýsem, onu bu tokoýda tarhan bolup gezmäge agtyarym bolsun. Tersine bolsa, onu siziň diýeniňiz bolsun diýip şertleşipdir. Arslan sıçanyň bu şertiniň üstünden gülüpdir. Diňe bir arslan näl tokoýda ýaşaýan ähli janly janarlaram sıçanyň bu hereketlerini kinaýa bilen kabul edipdirler. Sıçan bolyn şertini kabul etdirmek üçin ýer depip duranmyşyn. Bir gasym göwresi bolan sıçanyň arslan bilen darkaş gurup bilmegine arslan hiç ananmandyr. Sıçany äsgermezlik edip, oň şertine razy bolupdyr. Sıçanyň bu sözi arslanyň kulagynyň ýele ýanyndan geçipdir. Oňa ähmiýet bermegini bet edipdir. Sıçan bolyn hut şo pursatdan başlap, bir aýdan soňra arslany näýiligine saljakdygy barada tokoýda wagt edip başlapdyr. Hergedek arslan bilen petepet gabatlaşanlaryny oňa arslan maý, sen taýýarlanyber. Men seni şeýle bir gumag araryň bolyn, gaýdyp garyňa galmaga mejalyň bolmaz ýer ekeni. Özüm bu sözleri ul anam bilen gülüp aýdar ekeni. Arslan bir wada öňkü bolşýaly sıçanyň bu bolşuny biperway wagtdyr. Emma günne aşa gaýtalanyp duran soň, o sözler ahiri arslana täsir edip başlapdyr. Gün geçdigi saý ýüregine dogul ornaşypdyr. Şoňa aýdýanlarynyň jany bar bolaýmasyn. Üren anamlaý diýä bolyn, ýa tokoý haýwanlary bilen dilleşip, ählisi üstüme sürnäjekmike? Güýçli bolsaňam gowdal, ýagym köpeli berýär diýip, barha ala dedi ugrapdyr. Gaýgamy alada ünsüsi şeýle bir artypdyr. İçki pikirleri bilen ikiçäk galan soň iýiläp gidipdir. Wakaň 20-nji gününde tokoýa bir habar ýaýrapdyr. Arslan dünýäden ötüpdir. Ine kıssaň mazmuny hem netijesi şeýle. Ýogsam sıçan oň bilen henüz töwüşe galkmady. Henüz öňüne dikelmedi. Sıçan arslany el götürmedi. Sıçan hiç kes bilen arslanyň garşysyna dilluşyk urnamady. Arslan diňe öz içki pikirleri, içki howsalasy bilen özüni helak etdi. Çağalaň henüz alınmadyk göwürçün hakda dawa jenjele girmekleri. Arslanyň geljekden howatyrlanyp öz pikirleri bilen özüni bogmagy
wagtyňy riýa etmek, ömrüňi daýalamak. Egerde ýagşy, gözel pikirleri duýlanan bolsa, ýakymsyz geljek hakda yalan dowullary ýüregini eýeletmedik bolsa, gaýgamlary özüni ýetir etdirmedik bolsa, belkem Arslanyň güni başgaça bolardy. Eýsem, biziň aramyzda şo çağalar ýa-da Arslan ýaly çemeleşýänler ýokmy? Bolmadyk we aslynda da bolmajak zatlaň aladasyna çümüp, gerekmejek howsala garp bolýanlar seyrek durýanylmy? Ýüregini geljekde bolar öýdülýän apy tupanlara allyrýan, gününi gaýgy hasrata, alada ünje eýlediýän, özüni lapkeş duýgulary, galagotlugyň şum çeňeklerini ildirýänler bar ahyry. Men hut şeýle adamda diýýänler bar bolsa, olary aýtmak isleýän sözüm bar. Lapkeç duýgulardan destine araňyz açyň. Özüňize haýpyňyz gelsin. Batyl duýgulardan saplanyň. Geljegiňiziň ýagtydygyny, gowdugyny, özüňiziň bagta münasip berdigiňizi ananyň. Beýik işler bitirmek üçin bagş edilen takat energiýalaryňyzy, wagtyňyzy halas ediň. O duýgulardan üňe boluň. Emma bu sözler geljek hakda hiç ýyl pikir etmeli dälligini hem de geljegiň maksat meýlini düzmeli dälligini aňladan ok. Asla beýle däl. Durmuşyňyzda täsiri mesemälim bildirýän zatlary hiç wagt goý bolsun etmäň, gözden salmaň. Gaýta arzularyňyzy ayaman, geljek üçin her ädimiňizi ölçeriň, hem de geljege taýýarlykly barmaga ennig ediň. Ýöne geljek hakdaky pikirleriňizi lapkeşlige, göwünü çökgünlügi, umysyzlygy ýerem bermäň, perem bermäň. Özüňizde bar bolan mümkinçilikleri ýerlikli peýdalanyň. Wagtymizi, güýç gaýratymizi bolmadyk hem bolubam bilmejek zatlaň howsalasyna sarp etmäliň. Özümizi şum pikirlere pida etmäliň. Kesellerden goranmak üçin düzgün nizamly iý biçmek bilen bir kesele ýolugyp, soňra özümiz hakda howsalaly, dowamly pikir etmegiň arasynda uly tapawut bar. Geljek hünärini öňünden kesgitleýän, oň sepkitlerini ädimmi ädim gödüňüne getirýän, etjek işlerini, barjak, gezjek, görjek ýerlerini meýilleşdirýän talip bilen tapaklaryna bipark semeleşýän, okuwyna taýýarlyksyz barýan, geljege bolan anamy gowşak, okuw tamamlanandan soňra da iş tapylarmy, tapylmazmy diýip özüni düşnüksizligiň dumanyna gapsaýan talibiň arasynda ullukan park bar. Öz etmeli işine ihlas bilen çemeleşýän, özgölere elgarama bolmazlyk üçin geljeginiň aladasyny edýän adam bilen birdenkä garyp düşäýmäýin gorkusy bilen ýaşaýan, hem de hiç zady eli barmaýan adamyň arasynda ullukan tapawut bar. Geljek hakdaky pikirlenmez, diňe ýagşy arzuw maksatlary, päkizi pikirlere ýoğrulan bolmaly. Biziň her bir pikirimizem, hereketimizem geljegimiziň taýýarlygy bolmaly. Ýürege dowul tokumlaryny sepeleşdirýän, düşnüksiz paşardylar bilen waswasa salýan, hem de ihlasy zähmet çekmekden, göwnümizem, elimizem sowudýan pikirlerden uzak durmagymyz gerek. Hiç bir yaramaz duýgy, düýpsiz howsala bizi öňe ilerlemekden bökdemesin. Ýüreklerimiz umytdan hem has gowy geljege bolan anamdan dolup dursun. Geljege anamly hem umytly bakışlar bilen seredeliň. Hereketler et. Birinji, geljek hakdaky yaramaz pikirlerden özüňi sakla. Ikinji, näbelli geljegiň içinde ýaşama. Aýdyň arzuwlary eýe bol. Üçünji, ýüregiňe çiğlik ýa-da howsala düşmezlik üçin her inniki ädimiňi planly hem anamly et. Dördünji, geljege bolan garaýyşlaň, bakışlaň umyt hemde anam bilen dolup dursun. Daragtyň şurbaşyna çykmak. Gödüňüne getirip gör. Garşyňda ol bilen gujoklap bolmajak äpet daragt bar diýeli. Şol agagyň şur depesine çykasyň gelýär. Ýöne nädip çykmalygy hakda kelle döwür oturarsyň. Yer bolýar,
tayyar sözgütler barka artıkmas pikirler bilen kelläňe agram salma. Ine sen edip biläjek zatlaň. Daragtyň çur başyna çykmagy göwneden bolsaň, muňa 3 ýol bilen çemeleşersiň. Birinjisi, daragtyň düýbüne bararsyň, hemde şol ýerde nädip çykyp bolarka diýip şuň pikirleri çümer oturarsyň. Emma diňe höwes hemde pikir edeniň bilene iş çözülmeýe. Agajyň üstüne çykyp bilmersiň. İkinji bir etjek zadyň wagt ýitirmezden, uzak pikirlenip oturmazdan şahalaryna aslaşyp barha ýokary galyp başlarsyň. Büde o diýen göwün gandyrjy bolmaz. Netijesem gumana. Yetmeňe mümkin yetmezdiňem. Sebebi öňünden amykly taýýarlyk hemde ýeterlik güýç gaýrat bolmasa, bir wada höwesli ýapyşsaňam, bir sellemden güýjüň gowdap, özüňi ýadow, argyn, lap keş duýup başlarsyň. Her höwes ýöwsellige ýa dur berýär. Maksat her nenen ardylan bolsa, ýuwaş-ýuwaşdan ondan ýüzlendirip başlaýan. Başga zatlara güýmeneniň ünsüňi gaýry zatlara sowanyň kemdäl ýaly bolup dur. Ine 3-nji ýol bilen bolun, sen daragtyň çür depesine çykyp bilersiň. Muň üçin seni arkasyna götürüp biljek, äpet kuş bilen dost bolmagyň gerek. Bu ýöntemje mysal bize beýige galmagyň iň aňsat hemde iň ygtybarly ýoluny salgyp berýär. Äpet kuş diýsem, erteklerdäki ýa-da Kap dagynaky anka kuşuny gödöňüne getirmän. Olar şo ýerlerden gelýän çälerim epesli wagt gerek. Biz bolsa garaşyp bilemzok. Üstesine wagtam geçip barýar. Gyssan ýaz. Emma biziň durmuşymyzda, öz dünýämizde şol äpet kuşlar deýin beýik adamlar bar. Özümizden has sowatly, durmuş hem hüner tejribesi artyp, dünýä meselesine köp çay we çorba sowadan eder işini bilýän, her wada pehim paýhas bilen çemeleşýän adamlar bilen dostlaşmak ýa-da iň bolmanyny şolar bilen tanışmak gerek. Olar özleriniň maslahatlary, pikirleri bilen edil şol äpet kuşlar deýin bize istenlik beýiklige galmaga ýardam berýär. Şeýle adamlar bilen dostlukly gatnaşyklary ýola goýmak epesli wagtymyzy tygyşytlaýar. Olar öz tejribelerini paýlaşýarlar. Zerur maslahatlar bilen üpjün edýärler. Gymmatly garaýşlaryny gaskanmaýarlar. Ajaýyp tekliplerini hödürleýärler. Hataýlylar muň şeýle digine bir mahallar akly ýetiren bolmaly. Çünki olarda şeýle bir ýürgünli düşünje bar. Kiçijik saçagyň başyna paýhasy bir bilen bir adajyk oturmagyň özi bir aýlap kitap okanyňdan has peýdalylar. Tejribeli ustaatlaryň maslahatlaryny dinläp, olaň aýdýan sözleriniň aýdyň täsirini, oňy netijesini öz durmuşynda görenler bolsa, şeýle pikir öňe sürýärler. Paýhasy bir bilen bir gijeki gurrundeşlik 10 ýyllap ders öwreneninden peýdalylar. Bir zady anyk ýaňdyp biljek. Köp adamlar durmuşda öz barmaly mendil derejesine gijigip gowuşýarlar ýa-da güýç gaýraty bolubam ýetip biljek ýerinden has berde eglenýärler. Çünki olaň durmuşyny paýhasy hem tejribesi bilen özlerine goltgy berjek akylly başly adamlar ýok. Olary öňe ilerlemäge joşgun, ruh berip biljek, gursaklaryny güýç gaýrat bilen doldurjak adamlar ýetmezçilik edýär. Olar özlerini dinleyen hem de degerli maslahat berip bilýän adamlara mätäç. Olara müşkül meseleleň çözgüdüni, agyr dertleň anyk dermanyny salgy berýän, arzu umytlaryň hasyl bolmak üçin nähili hereketler etmeliligini ünleýän adamlar gerek. Hut men özüm durmuşda şeýle gowy adamlaryň ençemesine şaýat boldum. Olar şol äpet kuş deýin ören köp adamlara goltgy berdiler. Köp adamlary garasyna galdyryp üstünligiň ýoluna atardylar. Aň düşünje taýdan ösmegine, kämilleşmegine sebäp boldular. Şeýdibem, özlerini tapan insandary äpet bir kuş masaly üstünligiň şur başyna çykardylar. Bize de şeýle adamlary sorap iýdemegiň wagty gelip ýetdi. Özümizden has tejribeli, has sowatly, has işanly adamlary gözlemegimizi tapmagymyz, olaň ýanyna barmagymyz, olar bilen tanışmagymyz gerek.
Şeýle adamlar bilen salamlaşmagyň özi ýüregiňe alham berip, köňlüňe qanat bitirýär. Yer onsoň durmuş hem iş meseleleri hakda ömür ýamyr edip pikir alşydan dagyn maňzyňa batjak müňlerçe täze hem täzin pikirleň üstünden mararsyz. Bir ýerini tapdyk ýeterlik diýip kanagat etmeliler. Baý tejribeli näçe adam bar bolsa, şonşoda tanışlyk aç bermeli. Hersinden bir zat öwrenip galanymyzda da paýhas gorumyz artar gider. Türlü gurlarda zähmet çekýän, türlü gurlardan hünärli, tejribeli adamlar bilen gatnaşyklary ýola goýmaly. Olar bilen tanışmaga, olaň iş hemde durmuş tejribesinden öwrenmäge düw talap bolmaly. Belki ilkinji tanışlyklar, gurrundur söhbetdeşlikler, halipa şägirtlik gatnaşyklaryna ýazyp gitmegi mümkin. Şeýle adamlar bilen gatnaşyklar berkitmeli. Wagt we pursat, mümkinçilik ýa-da may tapylsa, olaň ýanyna köpräk barmaly, köpräk oturmaly, aýdýan sözlerini dinlemeli, olardan görelli nusgalmaly. Duşuşmaga ýüzbeýüz oturup söhbet etmäge mümkinçilik ýok bolsa, hatysy bilen habarlaşyp durmaly. Olaň paýhas gaýmagy deýin pehimli sözlerinden, maslahatlarından peýdalanmaly. Ýaşy adamlar bilen gatnaşyklary ýola goýmak, berkitmek üçin özümiziň başarýan zatlarymyzdan teklip edibermeli. Bu hiç ile aýp zat däldir. Hemişe her bir ýumuşlaryna taýýardygymyzy ýaňytmakda utanyp uýalar ýaly hiç zat ýok ahyry. Gaýta özara anam hemde bilelikdäki iş özara gatnaşyklary has berkidýän serişdedir. Bizlik näme ýumuşyňyz bar bolsa arkaýyn aýdy beriň. Başardygymyzdan şeýli işlere taýýardyr diýip bile işleşmäge mehetdelliňizi, göwünjeňdiňizi bildiriň. Şeýle gatnaşyklar, duşşuklar az wagtda köp zady öwrenmegimizi, gerekli zatlary gazanmagymyzy üçin edýär. Şol maslahatlary eýersek, uzak-uzak eglenip, agar-agar emgenip ýetmeli sepketlenmel, gysga wagtyň içinde halis kösenmezden hasyl bolýar duruberýär. Huç ýerde gowy adamlaryň ýeriniň aýdan sözüni ýatlasym gelýär. Her gedek özümde doň ýürekligiň ýa-da bir yaramaz duýgularyň dümüp başlandygyny duýsam, ruhumy ýat pikirlerden saplamak üçin ertesi ir bilen Muhammed ibn Wasygyň ýüzüne nazar salmak üçin ýola çykardym diýär. Üns beriň. Diňe nazar salmagyň özi ýüregiňi ter, tämiz duýgular bilen doldurýan bolsa, olaň sözüni dinlemegiň, maslahatyna kulak asmagyň, nenengse haýrynyň, peýdasynyň bardygyny özüňiz kesgitläp beriň. Ol adam üçin Muhammed ibn Wasygyň özi güç, gurbat, alham çeşmesi, ýaşy işlere bolan gaýratyny, höwesini oýarýan insan. Oň üçin Muhammed ibn Wasyg gurrun edýän şol äpet goşumyz ýaly, bu salih adam arkasyna alyp, ony daragtyň gödöňsi düýbünden oň näzik şahal depesine, ýagny doň ýürekliginden ýürek ýuqalygyň şur başyna eltip bilýän kysmy idi. Biziň ählijämiz beýiklige ymtylmak, ýetmek üçin şeýle adamlara mätäşdir. Gel biraz özümiz hakda pikir edeliň. Siziň durmuşyňyzda da şeýle adamlar barmy? Özleriniň ýakymly sözleri, süýjü söhbetleri, ýüregi ornaýan maslahatlary bilen sizi asylly işlere ruhlandyrýan, durmuşyň hemişe gowy taraplaryny görmäge terýän, elmydama maksady okunly bolup, yaramaz duýgulary asla perwermellerligini ýatladýan, pikirleri, sözleri bilen siziň elleňizden tutup, üstünlüğün seyil bağına aylayan, äpet samruk kuş deyin arkasyna alıp, beýikligiň çür depesine eltýän adamlar barmy? Şeýle adamlara gabat gelen bolsaňyz, siziň durmuşyňyzda şeýle gowy adamlar bar bolsa, tügelemi bagtyňyzyň gelenligi. Heniz ýok bolsa, bu betbagtlygyň alamaty däl. Daş töwereňizi ünslice göz aylasaňyz, şeýle gowy adamlary hökman görürsiňiz. Galany özüňize bagly. Hereket et. Birinji, özüňden has sowatly, has ugur tapyjy, has tejribeli rüýdýän bir ýa-da bir näçe adamlaryny belläp al. Ikinji,
Şol adamlar bilen dostlukly gatnaşygy ýoly goýar ýaly olar bilen oturup söhbet eder ýaly sebäpleri, bahanalary gözdi. 3. Olar bilen hemişe habarlaşyp, gatnaşyp dur. Taşın gecede yoklayıp beni, ay yoklayıp beni, günlü de kön köpar manımı vay derliyar. Ay tavada her vakit deyip çaklayıp beni, gözüm aşam alma. Çıkan yer bir sözlerini kesin başım elin arvanımı vay ne diyar. Ay nefes aydarısın hetten aşıptır Tomasana ulu vay nere vay şırdır. Açtım ayımı eğlen günüm yazıldır. Adından bolluk insan Nerede yâre takı nerede yâre